Hormatly prezidentimizin başçylygyny bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda amala aşylayan tutumly işler, raýatlaryň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge, halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlegem gowlandyrmaga, sagdyn durmuş ýerelgesini daglandyrmaga gönükdirilenler. Ýöne türü aksaksyz bolmaz diýilýär. Ýekdük haramlygy baş goşýanlarym tapylýar. Ýogsa olarda maşgala üçin zerur bolan zatlaryň ählisi bar. Haram ýoly bilen gazanç etmekçi bolanlaryň ýaman niýetleri uzaga gitmedi. Şeýle haram ýoly baş goşanlaryň gataryna Mary vilayatynyň Oğuzhan etrawynyň ýaşaýjylary Talim Alimowdyr, Rustam Salimow daglary görkezmek bolar. Bu jinayetçiler kontrabanda ýollary arkaly Turkmenistanyň çägine 7 kilogram 665 gram tiryegi we 40.081 gerdejik tramadol dermanyny bir kanun geçirjek bolanlaryna hukuk goraýjy idaralar tarapyndan ile salynýar. Bet neslin haydi bilmän nefsimi ýoňa sürdüm. Kanuna garşy hereket etdim. 7 kilogram gowrak tiryegi, 40.000 derman gerdejekleri dürli ýollar bilen satmak isledik. Eden işim puşman edýän. Turkmenistanyň döwlet serhesini bozup 7 kilodan gowrak tiryegi, 40.000dan gowrak derman gerdejeklerini alan wagtymyz hukuk goraýjy idaralar tarapyndan saklanýar. Halal işlep halal ýaşamasaň ýeri hiç bilmeýäniki. Bizim günämizde geçmedi haýyş edýär. Bir kanun neje töwdatyna baş goşup haram ýol üçin jinayetçileriň birim aşyrgelli patdiýipdir. Bir jinayetçi Türkmenistanyň çäklerini umumy agramy 21 kilogram 535 gram tiryegi bir kanun geçirmekçi bolan saklanyldy. Ol ýödüniň ýaranlary bilen tiryek neje serişdesini satmaga synançypdyr. Araslara rahmetim höýüni görüp ýaşamaga ähli mümkinçilikler bar ýöne nefsimi ozalyp kanuna garşy hereket etdim. Adamlara häreji tiryegini satmagyň maksadyny edindim. Kontrabanda ýol bilen Türkmenistan 21 kilogramdan gowrak tiryegi geçirmekçi bolduk. Eden işime puşman edýärim. Şeýle haram ýol üçinleriň birim Aşgabat şeheriniň ýaşaýjysy Yusuf Mämiyewdir. Ol ýödüniň ýük ulagy bilen 1 kilogramdan gowrak tiryegi jinayetçilik ýollar bilen ýurdumyzyň çäklerine geçirýär. Mämiyew öz ýaranlary Gurbanmurat Tyrrykow, Nur Muhammed Atayev, Allamrat Uradgelliyev, Bayram Hayitow, İldar Arslanow, Gurban Mehmet Borjakow, Bayrammurat Araçiyew daglary bilen tiryek neje serişdesini böýlüklere bölüp satmakçy bolanlaryna saklandylar. Ödüme degişli Volvo yük awto ulagynda ýüke gidenimde 1 kilogramdan gowrak neşe serişdesi ýaňy tiryegi kontrabanda ýollary bilen Türkmenistanyň çägine geçirdim. Getiren tiryegimi Gurbanmurat Tyrrykow bilen dilleşip bir näçe adamlara satdym. Eden işime puşman edýän. Şeýle ajaýyp zamanamyzda haram ýola baş goşup awraýdan düşen adamlaryň bardygy diýsen gynanyrjy. Olar şeýle piçe diňe bedinewslikleri üçin baş goşanlyklaryny özlerim boýuna alýarlar. Men Nazir Habibow 1988-nji ýylda doglan Aşgabat şäherinde ýaşaýan. Men çekmek üçin neşe serişleri bolan tiryegi ýygy giderli satyn aldım. Men gülýaly durmuşum barka. Şeýle bir derek hereketlerim bilen ene atamyň, aşgalamyň, 4 çağıjyklarynyň ýüzüni ýere saldym. Beýle haramçylyga indiden beýle baş goşmajakdygymy söz berýän. Meni bagyşla. Jinayetçileriň bir kanun ýol bilen edinen emläkleri gozgolmasy edildi. Hormatly prezidentimizin çykyşlaryna ilmi dama bellenişi ýaly. Tutuş adamda üçin häzirki zamanyň howply hekimleriniň birine öwrilen neşe howpuna we adam saglygyna düýpli ziýan getirýän beýleki serişdelere garşy görüşde milletiň mundan beýlegem birleşmegi möhümdir. Çünki bir kanun neşe töwdasy bilen meşgullanýanlara biziň aramyzda asla urun bolmaz.